berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň mehriban adamlary. Biz siziň her biriňizde maşgala awadançylygyny, jan saglygyny arzulap, Miras teleýaýlymynyň dörjülük topory bilen taýýarlan Kitap Dünýäniň aynasy adly gepleşiginde başlaýar. Mehriban adamlar, gepleşigimizde biz sizi kitabyň adamyň ruhuna ýetirýän täsiri dogrusyny, bu barada gyzykly maglumatlary, şeýlede dile öwrenmek barada, terjimeçilik işleri barada, ýagny bugünkü gün dile öwrenmekligiň wajipligi baradaky birnäçe maglumatlary siziň dikkatiňize ýetirer. Türkmen halky taryhyň dowamyna kitaba bolan hormaty aýry bolupdyr. Ýagny Türkmen halky taryhy geçmişiň dowamyny kitap okumaklygy, kitap ýazmaklygy aýratyn bir höwes bildiren halklaryň biri. Çünki kitap giň maglumatlardan doly ilim hazinasy. Kitap okumak bilen adamyň dünýä garaýşy giňelip, düşünjesi, pikir garaýşy giň bolup, dünýä göz ýetirmekle özüniň aýratyn bir ýani ähmiýetini berýär. Kitap barada söz açylanyny elbetde biz Miras Hanyfyň Kitap adly hekaýasyny hem ýatlap geçdik. Dogry bolar. Çünki Miras Hanyfyň Kitap adly hekaýasyny Miras aganyň bir gowa düýesini kitap bilen çalışmagy, ýa-ni türkmeniň taryhyň dowamyny hem kitaba bolan sevgisiniň biçak ýa-ni çeksiz uludygyny görkezýär. Ine kitaby Jemşidiň jamyna meňzedipdirler. Çünki kitap täsir maglumatlardan doly ilim hazinasy. Bugünkü gün kitaba bolan sevgini, kitap okumaklyga bolan sevgini oýarmak, onu ösüp gelýän ýaş nesillerden, çağalardan başlamak bugünkü gün aýratyn bir ünüs alada bilen gurşalýar. Ine mehriban adamlar şular dogrusyna gyzykly söhbetleri size ýetirmek maksady bilen şu gün biziň gepleşigimizde Dünýä Edebiýaty jurnalynyň baş redaktory Rahmet Gylyjow biziň gepleşigimizde mehmançylykda. Rahmet ağa, siz gepleşigimizde hoş gördük. Ina 2021-nji ýyl Türkmenistan parahatçylygyny ynanşmagyň watany ýerlep atlandyrylan şu ajaýyp ýylmyzda ýurdumyzyň her bir gün ösüşleň, özgörüşleň şaýady bolýar. Ina Kitap Dünýäniň aynasy adly şu gepleşigimiz adyndan belli bolýar kitaplar barady. Ýagny kitabyň adamyň ykbalyna, adamyň durmuşyna edýän täsiri barady. Gürrüňleri şu gepleşigimiz bilen halk köpçüligine ýetirýär. Rahmet ağa, gepleşigimiziň başyny kitaplar dogrusyna. Şeýlede ýaň ýakynly hormatly prezidentimiziň garaşdyrmamyň şany 30 ýyllyk bayram münasibetli peşkeş beren Garaşdyrlyk bagtymyz adly kitaby dogrusyna gepleşigimizi başlaýaly. Halkymyzyň arasynda ol ahirde kitap bilen baglanşyk ören köp sanly nakyllar, atalar sözleri, pekim paýkatlar, matallar, ýani halk türjüniň türlü görnüşlerini degişli köp sanly sözler, hikmetli sözler, paýkatlar bar. Şu zatlaryň ählisem Atavatanymyzyň kitaby ören uly gadyr, gymmat goýanlygyny, aýratyn hormat goýanlygyny görkezýär. Sebäbi kitap diýilýän zadyň özüniň jadyr dünýäsi we kitap diýilýän zat ýagny okumaklyk ýöneki adamdan altyn bagtly insan ýasap bilýän insan hökmüni orta asyrdaky türkmen ýazgylarynyň, türkmen alimleriň eserine giňişleýin tesvirlenilýär. Aslynda türkmen taryhyny, Atavatanymyzyň bir ötün ejdatlarymyzyň taryhyny göz aýlanmyzda şeýle bir zady ankyz ýetirip bolýar-da. Dünýäniň ýüzünde köp halklarda entek elipbi, ýazyw diýen zatlar ýok mahaly türkmen halkynyň taryhyny eýýär. Daşlaryň ýüzüne ýa-da daglaryň ýüzüne sünnälenen gadymy nagşlaryň, ýagny okap bolýan harflaryň, ýazgylaryň barlygyny, mysal üçin gadymy külteginiň ýa-da köylteginiň daşlary sünnälen ýazgylaryna da var. Edil şol döwürlerde dünýäniň beýlek halklaryna ýa-ki elipbi ýa-da okumak diýen düşünjäň ýok. Mahalan biziň Atavatanymyzyň taryhyna kitap bilen baglanşykly täsir pursatlara gawat gelip bolýar. Kitabyň jadyry dünýäsi hakynda ötün adamlaryň, alimleriň ählisi has giňişlerini beýan edip gidipdirler. Kitabyň ýa-ni ruhy şadlygy, adamyň özüne bolan ynamyny berkitmekde, adamy şahsiýeti terbiýelemekde iňen uly ornunyň ähmiýetiniň barlygy orta asyryň meşhur alimlary, mysal üçin Abu Reyhan al-Burini'nin eserlerine, Abu Nasr al-Farabi'nin eserlerine, Muhammed Gaýmy Türkmeniň eserlerine ya da beýleki Türkmen alimleriň şahsiýetleriniň ähtisiniň eserlerine giňişlerini beýan edilýär.
Hatta şolaryň käbirine kitap okumagyň peýdalary, kitap okumagyň ähmiýeti birin beýan edilip geçirilýär. Mysal üçin, gam mussadan halas bolmak üçin hem kitap okumaly, özüňe täze maglumatlar edinmek üçin hem kitap okumaly, özüňe we daşdöwrüňde tebigaty tutuş äleme barlyga düşünmek üçin, akyl ýetirmek üçin hem kitap okumaly. Sebäbi şol kitaplaryň içinde asyrlaryň, diňe bir onlarça asyrlaryň däle 100 ýyllyklaryň, 1000 ýyllyklaryň hikmetini, paýhasyny, ilmini, bilimini özüne jemleýän ünnewler, maglumatlar bar. Demek şol zatlary öwrenip biz şunuky durmuşymyzda ulansak, özleşdirsek, öwrensek, bizim öz gelçegimizi has ygtybarly şekilde bina etmäge, öz bagtly gelçegimizi gurmagy öýren uly ähmiýeti peýdasy bar diýip aýtdy. Yine orta asırlardaky Türkmen ýazgy şahirlarynyň eserlerine şeýle örsöz we gönden onu kitap bilen baglanşykly dünýäde atyň üstünden gowy tagyt ýok, kitapdan gowy dost ýokdur diýip aýtdy. Ýa-ki halatlarda dünýädäki iň gowy dost kitapdyr, iň gowy sowgadan kitapdyr diýen ýaly sözler bar. Şu zatlaryň ählisi kitabyň jadyly, keramatly, gudratly dünýäsiniň barlygyny islenip adamyň bir aňyna täsir etýändigini beýan etýär. Sözüne kitap diýilýän zadyň ýene bir täsirligi bar. Şu Atawatanymyzda halk dörejiligine şeýle örsöz bar. Elin gartaşan zady uruhun hem gartaşýandyr diýär. Ýagny kitaby eline alyp okasaň, şoňa sen özüň ýagny uruhun okaýan ýaly duýulýar. Ýene o şeýle bir pähimli söz bar. Kagaza ýazyllygy aňa ýazyllygydyr, aňa ýazylan zat alyna ýazyllygydyr diýär. Şoň üçin kitaplardan okalýan, gowy kitaplardan okalýan gowy maglumatlar, jümleler adamyň aňyna täsir etýär, aňyna täsir eden orada tutuş onuň akwaryna alyna täsir etýändigi geňişleýin beýan edilýär. Şoň üçin kitap diýilýän zat halkymyzda bir keramatly, mukaddes zatlaryň bir hökmüne ýatlanylýar. Hatda neşeýle bir naklanmadyr. Gatlamadan ätleme diýär. Ýagny kitabyň üstünden ätlemeklik ýa-da kitaby har saklamaklygyň özü halkymyzda oňlanmaýan ýagdaýlaryň biri. Nakıl ýöne ýa-ki gatlama diýäni gatla sahypalaryny kitaby gözegine tutýar. Şo matanyň özüne de şol kitap bilen baglanşykly hikmetler, kitap bilen baglanşykly matallar ýatyr. Umuman bizim halkymyzyň arasynda kitabyň ýa-ki jemgyýeti hem-de esasanym şahsiýeti terbiýelemekdäki ornuny, ähmiýetine has uly üns berilipdirler. Şonuň üçin ýa-ni dünýä inen çağanyň baş ucuna kitap goýulmagynyň hikmetem şoňa nemetdir. Şo kitabyň içindäki pähim parasatly sözler şu çağanyň akwaryna siňsen, awa şonuň ýaly mysal üçin gözden dillen, göze görünmez ýakymsy zatlardan gorasyn, şu çağanyň ruhy dünýäsi, şu çağa şoň ýaly keramatly, paýhasly sözler bilen kemale gelsin, şoň kämil bolsun, bagtly bolsun, geljegine de diňe şoň kitabyň içindäki ýaly hikmetleri eýersin diýen ırym bilen ýa-ni dogan çağanyň baş ucuna kitap goýupdyrlar. Şo zatlaryň öde meýem ýa-ki nesilleri kitap bilen ýetişdirmek, kitabyň ruhy bilen olaryň ruhlaryny baýlaşdyrmak ýaly düşünjeler aýratyn hormat sarpa goýupdyrlar. Ine häzirki döwrümizde ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna kitaba öýren uly hormat goýulýar. Yurdumyzyň ähli künjüne, dünýäli o ýerlerine, çöl sehra ýerlerde de göçme kitapxanalar, ýani kitaphanalaryň işiniň bir kemsiz ýola goýulanlygy, welayet merkezlerine täze kitaphanalaryň gurulyp, olaryň maňa berilmegi, bir ilatymyzyň olardan ýa-ki giň mümkinçiliklerinden peýdalanmagy häzirki döwürde ýurdumyzda kitaba goýulýan hormat sarpanyň aýdym nyşany bolup durýar. İstesine hormatly prezidentimiziň öz ýazýan ajaýyp ilmi, edebi çeper eserleri gönden göni ýaşlaryň aňyna, ýaşlaryň arasyna kitap okumaga bolan höwesi, söýgüni hasam oýarýar. Hormatly prezidentimiziň ýeti pähim paýkasynyň eseri bolan döwlet kalamynyň astyndan çykan döwletli kitaplaryň her birine bizim taryhymyz, şuunymyz hem geljegimiz hakyndaky ajaýyp pähimli sözler we olary her urun alymy mysal üçin özüne gerekli zady tapy bilýär. Lukmançylyk urundan meşgullanýan bolsaň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly eseri tapylgysyz hazyna bolup durýar. Ol diňe daş döwrümizdäki ýa-ki ösümlikleri tanamakda, şol ösümlikleriň diline düşünmek, ýa-ni tebigatyň
bir öz boluşly sözlügi diýen bolýar. Türkmenistan derman ösümlikler adly kitapny sebäbi şol ýerde türkmen toprağyna bitýän şipaly ýagny melkemlik dermanlyk ot çöpleriň ählisine olma esasy ýa-ni şoň wasfy beýan berilýär. Şol eseriň içinde şol ösümligiň suraty bar. Ýa-ni bardel öňümizden çykan ýanynda şolaryň häsiýeti bilen şol ösümlikleriň tebigaty bilen häsiýeti bilen tanışmagy kömek etdi. Beýleki gahryman arkadamyzyň beýleki her bir eserim taçyn tarih eserler bolýar. Dil bilen baglanşykly ajaýyp eserler bar. Şolaryň ählisem biziň ýa-ni dünýä garaýşymyzy giňertmekde, öz tarihimizi, öz watanymyzy, şununy ýa-da geljek akwalyny görmekde, öwrenmekde ören ähmiýetli sebäbi şol gahryman arkadamyzyň şol öz eserlerini ünleýän zatlaryň ählisi durmuşyň synawynyň geçen, ýagny durmuş tejribesinden soňra kemale gelen pekim paýkatlar bolýar. Şeýler Atavatan sözü var da akıllar bolyn tejribede akıllan pesdäl gaýta şol akyly nähil peýdalanmalygyna mene tejribe salgy. Yetiştirmek üçin döwlet derejesinde uly işleriň amala aşyrylyş hakyny birini beýan edilýär. Eseriň içinde garaşsyzlygyň ähmiýeti, garaşsyzlygyň türkmen halkynyň akwalyny etiren oňun täsiri hakyny aýdylýar. Iň esasy adam şu garaşsyzlygyň ata-babalarymyzyň döwlet Mehmet Azadynyň mawtum bolup prawynyň arzu eden zamanasyzlygy giňişlen beýan edilýär. Hakykatdan hem şol eser okanmyzda ata-babalarymyzyň 100 ýyllyklaryň dowamyny, öz kursaklaryny, gämiklen arzularynyň hasyl bolanyna aýdyn göz ýetirip bolýar. Şu gahryman arkadamyzyň berkarar eden garaşsyz döwleti, ata-babalarymyzyň göresi bilen, gurasy bilen döwleti sebäbi şol ýa-ni döwlet Mehmet Azadynyň wagda azat eserine de aýdylýan sözler we düşünjeler bar. Şol zatlaryň ählisem günden güni biz şu döwletimizde hasyl bolanyny görüp bolýar, anyk göz ýetirip bolýar. Garaşsyzlyk bagtymyz atly bu ajaýyp kitabyň içini okanmyzda geçmiş tarihimizde da şuňmyzda da akyl ýetirip bolýar. Hatda şol zatlarda netije çykaryp geleceğimizi nähili meýilleşdirmeligini, geleceğimizde nähili beýik maksatlar gurmalygymyzam anyk aýdyp bolýar. Üstesine eseriň 13 bölümden ibarat bolmagy, 12 bölüminde garaşsyzlygy ädim ýagny ähmiýetini, gymmatyny, mukaddesligini, nesilleriň oňa nähili garamalygyny, şol berkarar döwletiň mundan bu ýana üstürmek üçin nähili maksatlary öz öňüne goýmaly hakyna anyk ädimler, maslahatlar, ünlegler, maglumatlar berilýär. Eseriň kitabyň 13-nji bölümi garaşsyzlygyň gösgeni öz hakyna gysa çuwdamlanan sözler bilen beýan etdir. Hormatly prezidentimiz, şu eseri okanynda bir söz serine dolýar. Hormatly prezidentimiz garaşsyzlyk bagtymyz atly ajaýyp eseri garaşsyzlygymyzyň iň çeper beýany, iň belent wasfy. Şu garaşsyzlygymyzy şondan çeper şundan ýa-ni belent wasf etip bolmaýar. Şu kitabyň özü garaşsyzlygymyzy wasf etmekde de, beýan etmekde de iň kämil eser, iň paýkatly, iň hikmetli eser diýip uly buýsan bilen uly onam bilen aýdyp bolýar. Rahmet ağa, siziň
özüňiz hem terjimeçilik işi bilen meşgullanýaňyz, ýagny bir ýazyjy hökmünde özüňiz hem bir näçe kitaplary terjime edip hal köpçüligine ýetirýäňiz. Ina siziň öz alyp barýan işiňiz dogrusynda, ýagny dil öwrenmek hemde terjime etmek, ýagny ikisiniň ara tapawudy dogrusynda gurrun berseňiz. Ýagny bir kitaby terjime etmek, bir eser terjime etmek, ýöneköy bir sözlemi terjime etmekden tapawutly bolýarmy gady? Ýagny şo dogrusynda bir eser terjime edeniň bilen gönü terjime etmegiň arasyndaky tapawudy gurrun beräýseňiz. Aslında tercümeçiliğin ikisinin uğru biri dil maşlık oluyor, yani gözkönü tercüme ediliyor, iki şahsın arasında dillen beyan ediliyor, yanına durup ya da yankı dil maşlık gözkönü tercüme ediliyor. Beylek yankı yazılı tercüme beylek dil maşlığı terediğinde biraz kıyınrak köprek zahmeti talep ettiği yönü aslında adam öz ağını kıyınlayan sözü ansadan da öğreniştirmeliler. Kırgıvana ediyorsun, kıyınçılık yok, ecelik var dünyada değil şiali. Kıyınçılık yok. Aslında kıyın diyen sözün özü adamın ağını birazra kıyın kabul ettiği. Söz vardı Reyhan Harazmi'nin Mertebeler ve Kimlikler adlı kitabında. Kıyın üretseňiz kıyın ýaly görünür, aňsa diýsem kıyın görünür. Ýöne kıyın işleri aňsat diýip ýapyrsaňyz, şoň kıyynlygy aňsat bildirmez diýe. Şoň üçin islenlik işe ýaparsanmyzda bolar diýip uly anam bilen ýapyrsaldy, ol hökman täsirli bolýar. Dil öwrenmek bawaty edilşoň ýaly, ýanky ýazyly terjemeniň birazrak köprek zähmet talep etýär. Esasanam aslında şu dil bilen terjimeçilik bilen meşgullanjak bolsaň ilkinji nowaty öz ene dilimizi bilmek gerek. Haýsy dile terjime etýän bolsaň, şol terjime etýän dilini kämil bilmek gerek. Şoň üçin ine şu halatda halypa terjimeçiler bilen ýazy şahirler bilen pikir alşamyzda, olar maslahatlaryny dinlänmizde, olar bir zat aýratyn ünleýe. Egerde diýe ene ata öz çağasynyň ökde terjimeçi bolup ýetişmegini isleýän bolsa, onu çağalaryna şu ilk mektebe gidip başlan uçurlarının yani Türkmençe kitaplar has köp okutsunlar diye. Türkmençe kitabı ne çok köp okuduğu için söz baylığı köpörlü uçu diye onların Türkmen dilini etken tercümesi has kamil olur, has köp olur diye. Onun için türlü sözlüklerim öğrenvermeli, kadim kitapları öğrenvermeli. Öğren çeper yazılan, çeper beyan edilen eserlerine çıkıp okudu. Şol adamın ruhuna hükmen tesir ettiği. Şunun için şu tercüme edilerine ilkinci novatı öz ene dilimizi bilmeklik, ene dilimizi has kamil derecede öğrenmeklik öğren pedalı ehemmiyetli. Biz talip dövrümüzde yürüttü taşı yurttan gelen muallimlerim sapak veriyatlar. Sonra Amerika'nın Birleşen Ştatlarından gelen İngiliz dilinden sapak veren bir yaş muallim vardı. Şol İngiliz dili uğrunu hünerini okuyan talipler yankı öktü tercümeci olmak için näme etmeliligini soranlarına yankı muallimin aydan bir sözü var. Eğer siz hakikaten tercümeci bolsaňyz gelýän bolsa ilki bilen öz dilinizi öwrenin. Eğer siz öz dilinizi kämil suwara bilseňiz, dünýäniň islenlik diline gürläp bilersiňiz, islenlik dilinden bir kämil derecede tercüme etmegen başararsyňyz diýip beren söz var. Ýa-da biz öz uğrumyzdan okudan Wel Muhammed Ahunatly Ustad Halipanyň aydan sözüm var. Türkmenler dünýäniň islenlik diline sakynman, säginmän, gürläp bilmä, okuyup bilir. Sebäbi türkmen diliniň guruluşy dünýäniň islenlik diline erkin gürlemäge bir ýanky mümkinçilik berýär diýip aýtdy. Şoň üçin dil bilmek, dil öwrenmek biziň aslında türkmeniň ganyna ba häsiýetlerini bir, ganyna ba tebigatyna ba häsiýetlerini bir diýip uly anam bilen aýtyp bolýar. Taryhda da şu dürli halklaryň arasynda tercümeçilik eden türkmenler bolupdyr. Sözüne ýanky dünýä edebiýatyny, dünýä halklarynyň ilmi eserlerini türkmen diline tercüme eden ýa-da öz dillerini, öz ilmi eserlerini beýlek dillerde ýazan alimler bolupdyr. Şolaryň ählisiniň gönözlüğüne ýöne ilkinji nowatda öz ene diline hormat goýmak, öz ene dilinde has köp eserler okumak ýaly ýörel bolar ýatyr. Şu näçe öz dilimizi bildigimizçe beýleki dilleri öwrenmek bize aňsat bolýar, bize ýeňil bolýar. Ine daşary ýurt dilleriniň öwrenmeklik babatda köp halatda käbir adamlar bir iki dili öwrenip bilsem ýeterlik diýip kesgitleýärler. Adam öňüne nähil maksat goýsa, şoňa ýeter ýaly güýç gaýrat berilýär diýen bir söz bar, düşünje bar. Eger
Men Türkmen dilinden başga, ene dilinden başga iksan dil bilsem bolýa diýip adam özüni çäklenirse, onda şu iki dil biler ýaly güýç gaýrat ukyp dekin berliýär. Yok, men adından 6, 7, 8 dillany özleşdirip bilerni öňüne beýik maksat doýsa, edil şoratlar amala aşyrar ýaly mümkinçilikler öz-özünden peýda bolup başlaýar diýär. Şoň üçin ene häzirki döwrümizde hormatly prezidentimiň döwlet beren mümkinçilikleri esasında ýa-ni bir näçe dil merkezleri hereket etýär ýa-da ýokary okuw mekdeplerine köp sanly dünýä dilleri öwredilýär. Şolary öwretýän türkmençe kitaplar taýýarlanylýar. Bu zatlaryň ählesem şu dili öwrenmek üçin ýurdumyzda da ähli mümkinçilikleriň barlygyny aňlatýar. Iň esas zat adam näçe köp dil bilesi gelýän orda hiç açan öz sözi bilen özüni çäklendirmeliler, öz ukybyny, ihlasyny çäklendirmeliler. Öňüne beýik maksat, belent maksat goýdugyça, şo maksadyň beýikligine görä şo insana güýç, gaýrat, mümkinçiligiň has köp peýda bolýanlygy häzirki döwrüň psikolog alymlarynyň eserlerine çuňul beýan edilýär. Bir dili has çalt we kämil öwrenmek üçin näme etmeli? Dili çalt hem-de kämil öwrenmek üçin bir näçe usullar we kitaplar bar ýöne mysal üçin häzirki döwürde internetde bir giňden ýaýran käbir maglumatlar bar. Mysal üçin 10.000 sagatlyk tejribeniň gerekligi hakynda islenlik zady özleşdirmek üçin haýsy zat bolsun, has kämil derejede mysal üçin bilýän, şuna bir özboşly ortaça bilýän diýilýän derejede kämil bilmek üçin 10.000 sagatlyk tejribeniň gerekligi aýdylýar. Şoň üçin kä halatda mysal üçin dünýä dillerini, daşary ýurt dillerini öwrenemizde düşünüşmek üçin, käbir zatlar tercüme etmek üçin ýa-da özümiziň günnelik duýgularymyzy, hal ýagdaýlarymyzy olara habar bermek üçin, mälim etmek üçin 300 olay söz ýörüňli ulanylýar. Dünýäniň ähli diline de şoň ýaly 300 olay işlik söz ýörüňli ulanylýar. Eger biz her gün ýekeje söz öwrensek, bir ýylyň dowamyna bir dili arkaýyn öwrenmeliýär. Her gün ýekeje söz öwrenemizde. Ýöne olaň ýanky guruluşlaryny zatlaryny öwrensek, bir ýylda 1-2 dilim arkaýyn öwrenmäge ukyply öwrenmäge mümkinçilik bar. Ýöne çart öwrenmek mysal üçin belli bir derejede öwrenip bolar, özleşdirip bolar. Ýöne şonu has kämil derejede dilin içine öz çuňluklaryny aralaşyp gorsak, onda şolara ýygy derli meşgullanmak gerek bolýar, köpräk wagt alýar. Ýanky ýaly 10.000 sagat tejribeňiz bolsa islenlik dille ýa islenlik bir zatda demek şol dili hasam kämil derejede başaryp bilýän, başaryp bolýan hakynda ýanky ilmi maglumatlar öňe sürilýär. Demek şu zatlaryň ählesi has kämil çalt öwrenmek üçin ýanky ýaly ýöreti usullar bar. Adam haçan çalt öwrenip bilýär. Islenlik adam çalt öwrenmäň bir ýoly höwes bilen ýapyşdyr. Eger höwesiň bar bolsa, derrew almak kyn. Näme sebäbine orta asyrlarda has irki döwürlerde alymlaryň birine mysal üçin sen ýewrey dilini, ibrit dilini näçe ünni öwrenörsiň diýenlerine 16 ünni öwrenipdir ibrit dilini. Ýa-da arap dilini ýanky bir aýyň içinde öwrenýänler bar. Ýa-da ingliz dilini ýanky ýa fars dili bolsun, her dilin öz guruluşyna görä käbir kyn täker çylşymdyrak bolup bilýär. Ýöne derrew öwrenip bolýar. Öňüňde näil maksat goýsaň, özüňe adam özüne näçe gün kesgitlese, şonça mukdarda da öwrenip bilýär. Häzirki döwürde dünýäde meşhur psikolog alymlaryň bir hökmüni tanalýan Tony Robbins'in ajaýyp kitaplary bar. Ana şoň eserlerini aýtdy şahsiýetiň egerde bir haýsam morda täze bir hünäri öwrenmek üçin, özleşdirmek üçin näçe wagt gerek diýip sowal berenlerine ol aýtdy. Sen özüňe näçe wagt gerekdir öýsüň, sana da şonça wagt gerek bolar diýär. Eger 2 ýyl öwrenýärsiň, 2 ýyl öwrenýärsiň, 2 aýda öwrenýärsiň, 2 aýda öwrenýärsiň. Ýöne bir şert bar. Şol beýlekleriň 2 ýylda etjek işini sen 2 aýda ýerine ýetirmeli bolýan diýär. Ýani beýlekler günne bir söz öwrenýän bolsa, sen günne azyndan 10 söz öwren, 20 söz öwrenýär. Tapawut taraplaryny açyklap berýär. Ýöne iň esas zady islenlik zady çalt öwrenmegiň iň gowy usullarynyň biri höwesli ýapyşmak. Bir höwesli ýapyşýan, şoň höwesli ýapyşmak üçin şo öwrenýän zadyň ähmiýetini düşünmek gerek. Bardygy men şunu öwrenenden soňra men muny nirelerde peýdalanyp biler, näki zatlarda ulanyp biler. Şoň ähmiýetini düşünüp ýapyşylsa, höwesli ýapyşylýar. Höwesli ýapyşsaňam
derre öwrenmek kynlar. Bu sowal aslında da her bir dili öwrenmemizde her dille şol halkyň uruhy ýaşaýar, şol halkyň aýratynlygy, häsiýeti, tebigaty ýaşaýar diýen söz we düşünje we islenik dil öwrenmemizde şol halka mahsus aýratynlyklaryň ählisini öwrenmäge mümkinçilik bolýar. Istisna käýür halatlarda, mysal üçin 15-nji 16-njy asyrlarda ýazylan eserler, o haýsy dili öwrenýän bolsaňyz, şol halka mahsus häsiýetler şol dili öwrenýän adamda peýda bolup başlaýar diýen ýaly düşünjeler bar. Şoň üçin mysal üçin türkmen dili orta asyrlarda mertligiň, merdanalygyň, bir hiç zaten gorku watyr etmezligiň dili hökmünde ýatlanypdyr ýa-da pars dili ýanky şygyryetiň dili hökmünde ýatlanypdyr. Çeperçilik we arap dili ilmiň bilimiň dili hökmünde ýatlanypdyr. Orta asyrlarda ilmi eserleriň agramly bölegi, mysal üçin häzirki döwürde ingliz dili bolýar, ol orta asyrlarda arap diline ýerine ýetirilipdir. Şoň üçin her dili öwrenmemizde şol dille gürläp bilýänligimiz özümizde aýratyn önamlylyk berýänliginden daşaram şol halka mahsus aýratynlyklaryň ählisini özleşdirip bilýär. Üstesine 12-nji 13-nji asyrda ýaşap geçen Abul Abbas Kalkaşan diýeniň bir kitaby, ýani kätiplik ilminde şamçylar atly 12 jilden ibaret bir kitap, şonu ýanky dil öwrenmegiň ähmiýeti hakynda aýdanna bir söz beýan etýär. Her halkyň göwnüni tapmak üçin iň oňat usul olaryň öz diline gürlemekdir diýär. Mysal üçin inglizler bilen ingliz diline öwrleşseň ýa-da araplar bilen arap diline öwrleşseň, parslar bilen pars diline öwrleşseň, her halkyň öz diline öwrleşmek iň oňat usuly ýa-da şolaň göwnüni tapmak üçin. Şonuň üçin häzirki döwürde diýe Misir sultanlary türkmen diline gürleýänler, has gowurýanlar diýip öz eserini aýtdy. Mamluk türkmenläriniň döwründe ýazylan eser bolansaň, türkmen hökümdarlary türkmen diline gürleýänleri aýratyn gowurýany. Beýlek hemme halklaryň syýlaýarlar, hem hormatlaýarlar, hem ýöne türkmen diline gürleýänleri has gowurýarlar. Nähäl edil bizim şu günlerimizde de daşary ýurtdan gelýän mehmanlar ýa-da online arkaly geçirilen maslahatlarda daşary ýurtly alymlar, bolsun syýahatçylar, siýasatçylar türkmen diline gürleseler, ol ýekeje sözle gürlesede bize o ýören ýakymly täsir etýär. Şoň üçin her halkyň göwnüni tapmagyň iň ilk ygtybarly ýoly şolaryň öz diline gürlemekdir diýär. Şoň üçin ýanky dil öwrenmek bize şol halka mahsus bolan ähli aýratynlyklary öwrenmäge, olaryň ruhy dünýäsine düşünmäge, olaryň göwnlerini, dillerini tapmagy, urlaryny tapmagy, olar bilen ýanky has alalaşykly agdy bir, işçen işleşmäge mümkinçilik berýär. Häzirki döwrümizde Rahmet ağa dil öwrenmeklik üçin belli bir mugallim, ýani halipa mugallim tutup öwrenmeklik ýa-da ýani el sany ulgamyň bize hödürleýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp dil öwrenmeklik mümkinmi? Ýani şeýle sora beresimle şol ikisiniň ýani belli bir halipa mugallim tutup öwrenmeklik ansat öwrenip bolarmy ýa-da biz internet peýdalanyp sany ulgamyň bilen dil öwrenmeklik şol ikisiniň tapawudyny aýdyp berseňiz. Geçen asyryň ortalaryna, 20-nji asyryň ortalaryna Amerikaly ýazyjy Isaac Asimov'un Olunlar Hezil ekenýän bir hekaýasy bar. İngilis diline ýazylan hekaýanyň içinde 2250-nji ýyllaky wakalar beýan edilýär. Şol wakalarda aýtýar, çağlar oýnap ýörkä jaýyň üçegine ütdeşik bir zadyň üstünden barýarlar. Kagızdan ýasalan bir zat, her kim geň görýär, bu zat näme zat diýip açanlaryna ýanky ol şonu bir aýtdy, men garry atam gurrun berýärdi, oňa da on garry atasy gurrun eken, kitap diýip bir zat bar eken, kagızda ýasalýan eken diýip ýanky eserde ýazylýar. Şoň üçin şu kagızly zat kitap bolaýmasyn diýip hakykatdan hem şu 20-nji asyrda taýýarlanan bir kitabyň üstünden barýarlar. Waka 2250-nji ýyllar diýip beýan etdi. Şol eseriň içinde şeýler aýtýan wakalar bar. Olaryň öz döwründe çağalar eýýäm kagaz kitaplardan üzme bolupdyrlar, ähli zat elektron görnüşe. Olaryň ýanyna ýaksam ekran we ekranyň içinde milyonlar sany kitap bar. Haýsy kitap okatlar gelse, şo kitabyň üstüne basýarlar-da özüne gerekli zatlary öwrenip bilýär diýipne. Şu adam zatyň geljegine boljak zat geçen asyryň ortalaryna beýan edilen. Ýöne 2250-nji ýyllar däli eýem häzirki döwrümizde şoň ýaly mümkinçilikleri has el ýeterli boldy. Indi adamlaryň geljegini sanly ulgamsy göz öňüne getirmek mümkinler, has kämilleşýär, ähli zat elektron ulgama geçýär. Ýöne edil şol hekaýada aýdylşy her döwrümizde aýdylşy haýsydyr bir ökde halipanyň ba bolmagy,
Mesela için kimdir birinden ya da moğlumdan, ustaddan sapak alıp öğrenmeklik häzirki wagtda adamlar öğren oňun gowy täsir etýär. Elektron mümkinçilikler hem bar. Ýöne olar adam aňynyň öňümi. Yani olary nähilýaly eger elektron mümkinçilikleri öz pikirlenip öz aňyny gösterip bilýän derejede taýýarlanmadyk ýagdaýyna her nähil taýýarlanýanda da adam aňynyň peste bolýar. Adam aňyny ýankyl artykmaçlyk we ol başgaça da pikirlenip bilýär. Diňe programma boýunça däl, başgaça da pikirlenip bilýär. Täze garaşlaryny tapyp bilýär. Şonuň üçin şu ýankyly türlü sözlükleri biz öz mümkinçiligimizde peýdalanmaly, durmuşymyzda ornaşdyrmaly. Ýöne diňe olar bilen çäklenip oturmaly. Şolardan peýdalanyp, şolardan ilham alyp, şolar hasam ösdürmeli. Mysal üçin geljekde ýankyl makul sözlükler, ol ilkinji sözlükler, sebäbi ilkinji başlangyçlar islenik zady birinji bilen tapmak, birinji bilen ýola goýmak has täsirli bolýar. Indi bir ýoluň goýlanlygy, şu ýol waka halkymyzda bir söz bar, ýol waka ýöremek aňsat bolýar. Indi şu ýoly peýdalanyp kämil alyp gidibermeli. Ýankyl sözlükler mysal üçin makul sözlüğün içinde Türkmen diline maksus ya da mysal üçin Türkmen dilini tercüme etýän sesli sözlük bir näçe gösgön aýtyp berýär. Edil mollum ýaly sana düşünürýär, aýtyp berýär, tercüme etip berýär, ýankylaryň manasyny düşünürýär, zat etýär. Ýöne ýani onu öz derejesine peýdalanmaly, öz goşmaça mollum hökmünde, goşmaça halife hökmünde, ustad hökmünde peýdalanmaly. Ýanky gapdalynan goşmaça kitap okumaklyk, ýanky beýlek täze usullaryny tapmaga adam dowam etmeli. Ýani öz akyl aňy bilen häzirki döwrüň ýeten derejesini ýanky sözlükleri deň derejede birek bilen utlaşykly alyp gitmeli. Eger biz haýsam orta birine has uly artykmaçlyk bersek, beýlek tarapy agzak galmagy mümkin. Mysal üçin diňe kämil programmalaryň mümkinçiligine daýansak, onu adam aňynyň işçiligini gowşatmagy mümkin. Şonuň üçin adam aňy hemişelik hereketde bolsa, hemem ýanky kämil mümkinçilikler bolsa has bolýar. Indi ýanky makul sözlükleri programmalaryň näkil ähmiýeti bar. Mysal üçin 100 miňlerçe kitap ýaňy götürip bereniňden ýanky sözler ýazýan, sana ýanky sesli tercüme etip berýär. Sana düşünürüp berýär, oň aýratynly uly täsiri, uly üstesinde biziň her halkada mahsusdur bol, türkmen halkyna mahsus bir zat da ene diline ýanglanýan zat hemişe täsirli bolýar. Onda da dünýä derejesindäki, mysal üçin internet toruny ýanky ene diline bir zat ýanglanmagy has buýsonçly, has täsirli bolýar. Şonuň üçin ana şol sözlüklerden peýdalanyp, täze sözler öwrenip, ýanky halatda sözlükleri portopordatlary öwrenip wagt ýitirmezden ýanky sözlükleri peýdalansak, bu eýem köp wagt utmamyza, köp wagt gazanmamyza peýda ähmiýetli bolýar. Aslynda halifa diýilýän zadyň ähmiýeti mysal üçin islenlik adam diýe belli bir menzili öz öňüne goýan menzilini bir özem geçip biler diýe ýöne ýanynda halifaň ustadyň ba bolsa diýe ýanky 6 aýda geçecek menzilini sen 1 aýda geçip bilerdiň diýe. Şonu ýakyn ýollaryny öwretýär. Ine ýanky programmalar hem wagtymy tyjyklamaga hem de täze sözler bilmeýän zatlaryny öwrenmäge uly gollaw, uly himayet etýär. Ne Rahmet ağa, bize her bir işte özü görüldü bolýan biziň gahrman arkadaşymyz bar. Hormat prezidentimiziň jogor paýgasyndan gaýnap çykan ajaýyp eserleri bugünkü gün bize ýan ýörelgi, ýan kitap bolup durýar. Ine biz şu gün bilim barada, ilim barada, kitap barada, dil barada, daşary ýurt dillerini öwrenmekligiň ähmiýeti dogrusyna söhbet etdik. Ine hormat prezidentimiziň halk köpçüligine peşkeş beren ajaýyp kitaplarynyň en çemesi daşary ýurt dillerine terjime edildi. Ine şu dogrusyna gepleşigimiz dowam etsek. Sözlük hakkında dil öwrenmek hakkında gurrungoz bolany hormat prezidentimiziň ajaýyp eserleriniň dünýä dillerine terjime edilýänini aýratyn uly buýsonç bilen ýatlamak gerek. Hormat prezidentimiziň her bir eseri Türkmen halkynyň milliligi, milli medeniýeti, döwlet guruluşy, siýasaty, edebiýaty, umman Türkmen halkyna dahyly aýratynlyklar hem ajaýyplar hakkında dünýä ýüzünde wagt etmäge ören uly oňun täsiri bar.
Ve özümizden hormatly prezidentimiň ýol başçylygyna daşary ýurtlarda köp sany ilmi saparlarda, median saparlarda bolamyzda şol kitaplaryň daşary ýurtlara etýän täsirlerini gözümüz bilen görmek meýser etdi. Daha üçin Saudi Arabistan paşalygyndan bolamyzda şu Mekke şäherine ýöreti Haç we Umra ilmi barlary institutyny hormatly prezidentimizin ingliz hem-de arab diline terjime edilen ähli eserleriniň şol kitaphanada barlygy ýa-ni saglyk, lukmançylyk, arasçylyk bilen bagly öňe sürýän pikirleriniň ýa-ni durmuşa ornaşdyrylýanyny, ýöreti ilmi esaslarda öwrenilýäni, özleşdirilýäni, öz işleriniň peýdalanýany ul bu ýa görürüm verdiler. Yani hormatly prezidentimizin Türkmen hallary hakynda ýazan ajaýyp eserleri ýa-da ýa-ni Türkmenistan dermanlyk ösümlikleri adly köp tomly ajaýyp eserleriniň ählisi ýa-ni Türkmen tebigatynyň aýratynlyklary hakynda, Türkmen sunuwatynyň medeniýetiniň aýratynlyklary hakynda dünýä ýüzünde ilmi esasda ýazylan iň ygtybarly gollanma bolmak bilen biziň halkymyzyň ýa-ni aýratynlyklaryny biziň halkymyzyň mahsus milli aýratynlyklar, gymmatlyklar dünýä ýüzüne wagt etmekde ören ähmiýetli. Gahrman arkadamyzyň ajaýyp eserleriniň dünýä dillerine terjime edilmegi, dünýä ýüzünde türkmen halkyny hasköp wagt etmek, hasköp wasp etmek bolupdyr. Şoň üçin şunuň ýaly ajaýyp eserleri halkymyza sowgat etýän dünýä ýüzünde türkmen halkynyň, türkmen döwletiniň ad awraýyny, şan şöhratyny belende götürýän, bizi hemişe beýik işlere uruklanýan Gahrman arkadamyzyň jany sag ömrü uzak bolsun, il ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli işler hemişe urawajarsyn. Maksatly ýaşamak durmuşda ynamly we çynnaky çemeleşmekdir diýilýär. Çünki öňde goýulan her bir maksat özü bilen netijeli işlemegi, okumagy, döretmegi, zähmet çekmegi hem-de bir başa uymagy talap edýär. Öňde goýulan anyk maksatlar öňkü gadanlaryny göz öňüne tutup, döwre görä gadam urmak hem-de täze sepkitlere ýetmek, bar bolan mümkinçilikleriniň üstüne ýetirmek bilen aň, düşünje, ukyp, zihin mümkinçiliklerini peýdalanyp, ilmde, bilimde ileri gitmek zerurlyklaryny ýüze çykarýar. Hormatly prezidentimiň saýasynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni bugünkü gün ýurdumyz dünýä döwletleriniň hataryna goşulyp, bugünkü gün biziň döwletimiz hem ilmde, bilimde öňe geçişikler gadanýar. Ine muňa mysal edip bugünkü gün biz ýurdumyzyň ähli pudoklaryny giňden ornaşdyrylýan sanly ulgamy aýdyp bileriz. Ýagny medisina ulgamyny, ilmde, bilimde, sportda, iqtisadiýatda, oba hojalygyny ähli pudoklarda sanly ulgama geçiş tapgyry amal aşyrylýar. Barha elektronlaşyp barýan şu dünýädäki innowasion tehnologik özgörüşler diňe bular bilen çäklenmeýär. Ýagny döwür bilen deň adam urup zamanamyzy, durmuşymyzy özgördüji ençeme oňyn taslamалary durmuşa geçirmekligi howlukmagy talap edýär. Şeýle-de şolaň hataryny ýurdumyzda bugünkü günde ýagny Rahmet Gylyjow belläp geçişi ýaly dil öwrenmekli, hasa ýeňilleşdirmek maksady bilen sany ulgamyň üstü bilen ilkinji akylly sözlük, makul sözlük internet sahypalaryna peýda boldy. Ýagny biz makul sözlüğün üstü bilen bugünkü gün daşary ýurt dillerini, ýagny ingliz dilini, türkmen dilini hem-de rus dilini terjime edýän ilkinji akylly sözlük, makul sözlügi aýdyp biler. Ine nähwan adamlar makul sözlük biziň ýurdumyzda ilkinji hödürlenýän, ýa akylly gepleýän sözlük bolup durýar. Internetde birigip el telefonlarymyzdan şo makul sözlügi ýükläp alyp bilýär. Soňra makul sözlügiň bize hödürleýän mümkinçilikleri örenken, ýagny belläp geçdik elbetde bu sözlük üç dille terjime edýär. Elbetde türkmen dilini, ingliz dilini hem-de rus dilini bizde şol sözleri terjime etmäge bolan mümkinçilik berýär. Makul sözlük ikinji akylly gepleýän sözlükden biri bolup biz bu sözlügi ulanmak arkaly diňe bir ýazmaň üstü bilen näl eýsem gürläp şol diliň ýa-ni gürleýän şekilini hem eşitmäge mümkinçilik gadanýar. Ýagny şol daşary ýurt diliniň meselem ingliz diliniň, rus diliniň dogry sözleýişini diňläp bilýär. Şeýle-de makul sözlük diňe bir sözleri terjime etmek bilen çäklenmeýär. Ol çağalara da dil öwrenmekligi mümkinçilik berýär. Makul sözlüge girip çağalar üçin ýörüte suratly sözlük, sesli sözlük ýaly bölümlerine girip bilýär. Elbetde çağalara islenik adam öz öwrenen zadyny gözü bilen görüp, ýa-ni
has ansat öwrenmek bolýar. Elbetde şu ýerde makul sözlük bize çağalar üçin ýörüte suratly sözlük hödürleýär. Ýagny oňa bize ýörüte çağalary bu sözlüği öwrenmek arkaly şol islenlik bir zadyň terjimesini daşary ýurt dillerine terjimesini öwrenmek üçin çağı surata seredip ýa-da daşary ýurt dillerdäki terjimesini okap bilýär hem de dinläp bilýär. Şeýdigem çağa daşary ýurt dilini öwrenmek has ansat düşýär. Pear, armut, grape, üzüm, onion, soğan, lemon, limon. Yine de diňe bir munyň bilen çäklenmeýär, şeýle de yine de bir ýa-da çağalar oýunlaryň üstü bilen hem bir zat öwrenjek bolsa şolaryň aňlaryny, ýatlaryny aňsat galýar. Şonu göz öňüne tutup bu sözlükde çağalar üçin ýörüte oýuny sözlügi emma. Ýagny daşary dilini öwrenmeklik çağa aňsat düşer ýaly dürli oýunlaryň surat oýunlaryň üstü bilen çağalary özüne çekýän, dil öwrenmäni ýa-ni aňsat ýoluny hödürleýän mümkinçiligi bar. Honey, egg, flower. Ine şeýlede makul sözüň içinde bizim Türkmen dilimizdäki ata-babalarymızdan gelýän nakyllar ýerleşdirilen. Elbetde bu nakyllaryň en çemesi daşary ýurt dilinde ýani ingliz dilinde terjime edilen. Demek biz öz türkmen nakyllarymyzy makul sözüň üstü bilen inglizçe ýani ingliz dilindäki terjimesini okap görüp hem de dinläp bilýär. Ine bugünkü günde bizim ýurdumyzda amala aşyrylýan şeýle uly işler netijesini kädiýän. Çünki el telefonlarymyza internetde bir ýükläp alanmazdan soňra biz internetsiz şu sözlügi ulanmaga mümkinçilik gazanýar. Ine bul esasy maksat bolsa şu ýerde bizi ýani ýaşlary islenlik bir raýat ýaşlarymyzy diňe bir ýaşlarym del eýam çağalarymyza da dil öwretmekligiň aňsat ýoluny hödürleýär. Ýani biz daşary ýurt dilini gürlemek arkaly şo diliň terjimesini ýa-ni eşdilýän, gürleýän görnüşini dinläp bilýär. Iň meşhur medeniýet haýsy? What's the most popular media? Köpçüliklerin habar beriş terişdeleri ara gatnaşyk toruny emele getirýär. The mass media forms a web of communications. Ine mehran adamlar gelin onu makul sözüň hödürleýän ilkinji gepleýän sözlügini öýjüli telefonyň üstü bilen peýdalanyp göreli. Independence. Makul sözlük gözleýär. Independence. Özbaşdaklyk, garaşsyzlyk. Ine mehran adamlar makul sözlügiň akylly gepleýän sözlükdigini biz öýjükli telefon arkaly hem göz ýetirdik. Ýagny şu aýdan ingliz dilindäki sözlerimiziň hem ingliz dilindäki dogry sözleşini hem de türkmen dilindäki terjimesini bize gürleýän görnüşini terjime etdiler. Mehran adamlar siz bolsa muny islenlik ýerde ýagny iş ýüzünde ýa bolmasa okuwda islenlik ýagny özüňize gerek ýerine internetde baglanmazdan peýdalanyp ulanyp bilersiňiz. Indiki sahypamyz näme bilen dowam ederkä? Siz üçin gyzykly bolsa gerek. Ýagny taryhy maglumatlar, ilkinji açyşlar dogrusyny maglumatlar taýýarladyk. Gepleşigimizin ilkinji sanyny size gün baradaky gyzykly maglumatlary ýetirmekçi. Gün baradaky maglumatlar size gyzykly bolsa, bizden daşlaşmaň. Gün milliardlarça ýyldan beri dünýämizi ýagtylandyrýar. Gün yer ýüzündäki ähli canly jandarlaryň ýaşaýyşyny üpçün etýär. Gün energiýasy bilen ösümlikler bize hasyl berýär. Adam bedeni hem gün şöklesine mätäç bolup durýar. Oýlanyp gördüňizmi? Aslında gün näme? We ol haçyn peýda bolýar? Gün bütün dünýäniň ýyllyk ýaltylyk energiýa çeşmesi bolup, gün ulganyň merkezindäki iň uly ýyldızdyr. Ol takminan 4057 milliard ýyl mundan odol gaz tozan buludynyň gravitasion gysylmagy arkaly emele gelipdir. Her gün bizi gyzgyn sary renk bilen garşylayan gün aslında nähili renkdeka? Oýlanyp gördüňizmi? Egerde gün sary renkde diýen düşünjämiz dogry bolsady, onu biz elemi goýy göýük renkinde görerdik. Atmosferany ýürütip süzgüçüne synap bilsedik, onu biz günüň ak renkinde göz ýetirerdik.
Gün şöklesinde benewşe, mämişi, gyzyl, gök, sary ýaly renkler jemlenen. Benewşe renk gyzyla görä has köp dargaýar. Gök renk bolsa yer üstüne pytraýar. Şeýlelik bilen bolsa biz asmany gök renkinde, güni bolsa sary renkinde görýäris. Egerde atmosfera bolmadyk bolsa-da, onu biz güni ak renkinde görerdik. Asman bolsa edil gijelerine bolşýaly hemişe garanky bolardy. Bize ýagtylyk energiýa çeşmesi bilen üpçün etýän gün aslynda haçan söner? Bu soragyň jogabyna geçmeden ozal, günüň düzümindäki elementler bilen sizi tanıştyryp geçmekçi. Günüň düzüminiň 70 götürmi vodoroddan, 29 götürmi geliden, galan bir götürmi bolsa bize mälim bolan elementlerden durýar. Häzirki wagtda çenli gün öz vodorodynyň, ýagny ýanygyjynyň bary ýogu 30 götürmini ýakypdyr. Älemşinaslar ýene-de günüň ýanygyjynyň, ýagny vodorodynyň ýene-de 7-8 milliard ýyla ýetjekdigini tasdiklaýarlar. Güni energiýa çeşmesi diýip adlandyrylýany biziň ählimiz bilýär. Şonuň üçin hem günüň energiýasyny biz egneşikleri, mallar üçin ot çöpleri gugratmak, hemde gahun, pomidor kaklaryny taýýarlamak, howdanlardaky suwlary ýylatmak, ýörse diň jalyş mögsümini bedenimize gerekli möçberdäki gün energiýasyny almak maksady bilen peýdalanýarys. Mehriban eleşler, gün şöklesinden gorunmak siziň ähliňiziň saglygynyň giregidir. Ine mehriban adamlar size yetiren söhbetli görnüşlerimiz, taryhy maglumatlarymyz, gyzykly maglumatlarymyz siziň göwnüňizden turanlar diýip umyd edýäs. Eger göwnüňize ýaran bolsa biziň hem dörjülük toparymyzyň ihlasy çeken zähmetiniň ýerine düşdigi bolar. Biz şeýle ajap zamanyda ýaşadýan gahrman, mehriban arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Hoş, sag bolun.